Hormatly yurtdoşlar, söhbetdeşligimizi 25-nji ýyla geçmeden owal şol 19-njy ýyldan ta 2024-nji ýyla çelli bir näçe aktivist ýigitlerimiz hakykatdanam aktivist halkyň aňyna täsir etmekçi bolan adamlar bir toparnyny hökümete tapşyrdylar. Kimler olar? Ilkinjisi men bilýänim, ine ýanky şol Ömürzak Ömerkulov diýip bir ýigidimiz bardy. O Türkiýede okap ýören döwri Türkiýedäki student ýaşlarymyz we Türkmenistanyň gelen. Ine şolan bir jemgyýetini ýakuramasyny döredip, şo birek gollaw kömek bermek barada bir olam siýasam däl şol ýöne birek gollaw bermek barada bir jemgyýetçilik guramany açmakçy boldular. Nämşin bilýän ony maňa jaň etdi. 2 ýyllyk, 3 ýyllyk ýaşylmyň şol ýagady etmekçi bolýan men eşitdim ýa bilýän näse şol Türkmenistanyň kanyny şol parlamentde ýaşlar komitetine ýol başçylyk eder. Nähil edilse boljak müşahatlar diýip sorudy. Men oňa maslahat berdim nähil edilmeli. Ona ene şu ýigit şol Türkiýede şu guramany açdy. Orada şu studentler öz aralaryna birek gollaw etmeli, kömek bermeli. Başga o taýda üýtgeşik zat ýok. Ýöne şonuň köp gördiň haram hökümet şonuň ýigitlerin başga üýşmezligi üçin, adamlar ýygnaşmazlygy üçin şu ýigidi guramany açandan soň aýna Türkmenistanyny saýlawa gelsen şu taýda tejribe gazanarsyň näme derdiň diýip ýalan sözler beni alyp gitdiler. Şu Ömürzak Ömerkulov bilen elmedam kontaktda bolan bir adam var. Olum hany düýeji Kanadadaky. Olana gitdiler, nişuna çelli. Bellesi ýok, nerede ol? Diýirmi? Ya başda atmy? Allah başda aýtdylar, aýna harby gulluga çağırdylar diýip kakasyn gürlediýärler. Hani harby gulluk 20-nji ýyla tamamlanmaly, malum 25-nji ýyl. Hani ömürdok nerede? Ýok. Hep aktiv ýigit. Oňa etjek bolandyňy studentler birek gollaw bersin, kömek etsin gerek ýerine. Şonu ömürdogyň etmediğini 20-nji ýylda bizini ýurtdaşlarymyzyň başyna şolar ýaly oýun salyna, zäherlenip öldürildi 60 gola ýigit. Şonun şu aňyrdy hökümetiň eli bar diýip düşünýän men. Adamlar bir ýere üýüşde hükmen yurdun gurrun edillerdi. Men o vilayetden, men bu etraftan, bizde bakalar şunçarak, bizde şulur yalgım, gıtçılık, gımmatçılık, viz için şunça töledik, pasport için şunça verdik, mınça parası var, nemesi var. Ondan şu tayda adamlar probleman gurrun ediyor. Saçağın maşını, o iççiğin maşını tapağı diyor. Aynı sorusu gurrun etmesini ne zehirlediler emmeciğim. Kim şunu işi alıp bardı, derine değil. Karar çıkardı. Yok. Şunu içerli. Yani bizatların sonu ya devam hükmen boljakdyr şonu maýdal. Ine şol ilkinji ýygnalan ýigit ine ýanky Ömürzak. Indi Ömürzakdan sonra kim ýygnadylar? O bilýän bolsaňyz kim tanýar ýa ýok biljekler. Men şol çemen öre bilen 2017-18-nji ýyllarda işleşen döwründe ol ýigidem şol Türkmeniýa bizinäçe diýip saýty bardy çemen öre. Ol şo taýda ene aktiv çykyş edýärler biri o emada çemenede o ejekem diýip birden ýa-da bir ýetim oglun ýöne ilymy bilimi bar, düşünjesi bar, o ilim bilim bar, uniwersitet oturanlarla Türkmeni mahsus bolan o atawabada boýunça dowam edip gelýän o düşünje şonda bar şol ýigitde. Ine onuň şol maksat sapar muratyby o söwüp ýakaýap aýdan çyn çykşadan çyn onu ýakyp uğratdylar Moskwadan Türkmenistan ýaşaýan ýerden tapdylar belliler. Çemen ören aýtmyş boýunça onu o taýda da Allah Murad Rahimov'un eli var. Bolýa. O ýigide mekitdiler. Yani şol hakyky halk üçin alady biljek bir öňe çykaýjak ýigitleriň birem şol Azat Esak. Ona mekitdiler. Ene soňundan gezek kime geldi? Farhat Durdyýew geldi. Ona maýdy. Farhat maňa 2 söýlep öýdi, jaň etdi, ýaşyl saly walek şular ýaly gurrunlar etdi. Ýöne men o bilen
gatnaşykda bolup bilmedim. O da günne hat ýazyp durur, ýa-da ýaly video rolikler gelip de ýurdun içi daşy ýöne şu salamymyz bar da adam kärçip. Ol esasy şol gatnaşyk eden şol men gulu gyýdym takrar bilen salamlaşýan ekennelmeden şular ýaly gyýdymy aýtşyna görä. Bolýa bul oglanym o agzy paýyş bilýän, söwmedi adam sagalmady. Yurdun içine daşanna. Geldi kârız on biraz gittim geldim biraz karakterinin bardığına mı edip berdi. Bolya. Yine şunu öldürü tutturup uğrattılar Angrik. Türkmenistan'a. Uğradığı medyanın yemed yerlerde hayyarlık edip kanarlayalı. Ay akıttılar, ay tuttular, ay nâmi. Tuttular ama öldüler. Entek yurda var ali. Yine şu da atlan hem mecunun gurrun bolcuk da şu taydı. Şu hoşalı garip da mesela şu sonku akidilen adama çeldi. Yine ondan sonra yine de Moskvadan bir yigit akittiler. İn sonka şu mahalline bizim keminemiz ýa-da Merdan Muhammedov. Munun sattılar. Arda yazarlar bara. Hani çarşı götürüyor şu. Bolya yurda var ali bunun düşünşer. Niralsıldı. Yönü inni şu 25-nji ýyla gelsek näme boldy inni 5 ýyl 6-njy ýylyň içi şu halka diňe düşünür işlerini geçirýär. Näme etmeli, nähil etmeli, nädip etmeli, haçan etmeli. Bir düýük bir döwletiň düýbini tutmak üçin problemlaryň bar bolan problemlaryň toplumyň aslyny seretmeli düýbini. Şoňa seredilmän o ýüzde stukaturkalar bilen ol jaý suwa tutmaýar. Şoň üçin bize muňal bina gerekler, biz düýpli tutmaly täze Türkmenistanyň düýbini. Ine şonu düşünürip gelýär. Milli Halat Ediş Komiteti gurucu meclisi geçen 5 ýylyň dowamynda täze Türkmenistanyň edilmeli işlerin halka hödürlenýän tekliplerin hemmejigini hany biz aýdyp berdik, düşünürip berdik, ýazyp berdik, dur hemmesi şu taýdy. Saytlar açsaňyz, okarsyňyz, görersiňiz, bilersiňiz. Nämeler edilmeli? Ilkinji nowbatda. Hemme mailnamelerimiz, maksatnamelerimiz şu taýda dur. Şonu aýdyp berdik. Enne ýöne şol maksatnameleri ene şu gün erteme ýekşenbe güni mesjidden soň yürüyüşe çağıryan adamdan biri gorladymy? Ene saparagan elan eden yer su reformasy. Halkymyň 70 ötürmem yer bilen baglanşyk ýa o ýerine ýaşy. Şolary topraklar paýlanyp berilse adamlar özüni ösdürmezmi? Öz durmuşyny düzeltmezmi? Boralyn durmuşda ýaşamazmy? Ene sen 100 hektar ýa 1000 hektar ýeriň bar, sen şoň hojaýyny, sen şoň eýesi, hiç kim ýok, sen depende. Ene şu döwletlerde şeýle Ýewropada. Bizim şoň Türkmenistan netçe bolmajak. Ene şonuň ömrüni ozar şu işe bagışlayan adam ene saparady. Olam şonu teklip etdi. Näme üçin şu inisiatiwan hiç birisi bolmady şolum. Dogry aýdýar şu ýaşyl. Gelin bizim şuna goşulşýar diýip, ýok. Sonra bir teklip etdik gurucu meclisiň üstü bilen. Ýurda barymyzda lüstrasiýa geçirmeli. Şunu biri golladym şu ülkülen agdyny aşağı tıklaýarlar. Ýok. Sebäp lüstrasiýa geçilse özleriniň eden pohu ýa-da jenaýetiniň üstü açyljak. Döwletde işlän ýaşan döwri näme edipdir bilen. Halka peýdamy, halkyň garşysyna kime işläpdir bilen. Mehemen tanawunda duran adamlar bolar ya öz erkine käkeleýärmi. Şu soru ýöne şolan hiç birisi diýmede biz şu lüstrasiýa arazy edip şunu çelläýdiren zat ýokdur. Täp bolan gorkýan zady şu lüstrasiýa elekden geçmek. Sonra biz elan etdik hökmany şertde şu Pribaltika döwletleriniň ýa-da öňkü Sowet respublikalary Estonia, Litwa, Latviýa şolarda lüstrasiýa geçirildi. KGB arhivleri açyldy.
Şonda kim näme iş eden bolsa halkyň garşysyna hemmejiniň sany goýuldy, jezalary berildi. Galan ömrüne de şu döwlet işine gelmedi ýalyna şolara karar çykaryldy. Bizde şol edelim Türkmenistana ýok. Biz şonu etmekçi diýip näçe edip nykta aýtdyk. Şular goşulurlarmy şu pikire? Eger yerden ses çykandyr, şulardan ses çykanlar şu meselede de. Diýmek götüniň boku bar. Her bir öz eden jenaýetini bilýär. Halkyň, döwletiň, milletiň garşysyna. Men şeý diýip düşünýär. Başgaça bolany adamlar gollaýmaly. Başda kan edilen teklipler täze Türkmenistan nädip gurmaly. Şunun bir teklip şular arar maslahat etdiler, niye aýtdyrym şulan aýdýany ýalňyş ýa dogry diýip. Ýok. Yerden ses çykdy, şulardan ses çykanlar. Men 20-nji ýylda oglan etdim. Baryp şu täze Türkmenistany gurmagy pursat alan wagtymy şu ýurdun içki daşky goragyny misalalygy men üçin edýän, şonu men boynuma alýan. O menen ýöne käýer aýdamaga ýurtdaşlar. Men ol oğan urşundan alın 22.400 sany ýygydim var. Inni olarda Hudaýa şükür oğlu var, gyzy var ýetişen, aktyklary var dagy ýaly her biriniň. Ine şulan hemmejigini alanda maşgalasy bilen ýarym million adam bolýar şu Türkmenistanyň içinde. Ine men şolar bilen halkyň goragyny öpçün etjek, täze saýlawlar geçýänçe onu biz oglan etdik. Barın günümizden kanun boýunça edilmeli 3 aýyň dowamyny täze saýlawlar geçmeli. Parlamenti ýani meclisi. Şol 120 deputatlar. Ähli ýurtda. Ýöne biz şonu 3 aý ýetişermi? Ya biraz uzağa çekmeli. Ýöne 6 aýdan geçmeliler. Ondan aýryp geçdi, onu bulunmazorluk bolýar. Onu da ben düşünüp otayım. Ýöne 3 aý diýäniň sebebi baranda täzeden saýlaw komissiýasyny düzmeli. Bir öňkü hökümet diýenmiziň bir jenaýatkar toparyň düzýän komissiýasy, mektep mugallimleri, direktorlar bular hemme pula satyn alýar. Biz şular bilen nädip saýlaw geçirmeli? Diýmek biz başga adamlar tapmaly. Diýmek biz ýaşlary, şol 18 ýaşan, 20 ýaşan ýaşlardan komissiýa düzmeli. Şular sereder ýaly. Ondan şu orluklarymyz bar şu mal ýurdun içinde düzülip işläp ýagdaşyn. Ine şular gözegçilik etmeli. Şular saýlaw komissiýasyna bolmaly. Näçe de aýtdy. Şu ýerin nämesi, şu pikiriň ýa şu teklibiň nämesi kim? Halk kontrol etmeli, geçirecek saýlawlar. Biz şunam döretmeli saýlaw komissiýasy. Orluklaryny etmeli şu. Şunu gorladylar mı? Yok, bulara beýle saýlaw gerek gel. Soňra aýtdym men. Şol meclise geçiriljek deputat saýlawlaryň bir hatarda halka bir referendum hödür edýär. Ine şular deputatlaryň sany ýa kandidatdan kime ses berýän bolsa, kaptanyna ýene de bir bülten bar, şo taýda diňe bir sorak bar. Siz gelecekde häzir gurulýan täze Türkmenistanyny öňkü prezident dolanurşyn saklap alyp galman tarapdarymy ýa-da täze Türkmenistany parlament dolanurşynyň tarapdarymy diýil. Ine şu sorak bar. Şoň haýsyna gol berseler, soň ses sanylygyny agdyklyk alan pikir ýa aýdylar gelinen netijen esasyny ine ondan bize öňkü şol prezident dolanurşyny saklap galmalymy ýa-da täze Türkmenistany parlament dolanurşy bolmaly. Munun ýene halkyň dykkatyny ýa pikirini ýa kararyny hödürleýär. Şu barada kelam söz aýtdylarmy? Ýok. Bular diňe Gurban Gulyny aýyrmaly, ogluny aýyrmaly, ýerinde biz baryp oturmaly. Bu aç halkyň öňünde de bir halty kepek oklasak, boldy ýeterlik. Ya o laşka diýdim, buut diýdim, halkyny haýwan hasabyna saklanýardy. Ýöne halk öz hada kanun esasyny, öz akly hak hukugyny eýe bolsun diýip çykşadan biri barmy aýdyn? Ýok. Diňe öz şahsiýetlerini sürýändirler. Ine şu zatlar, şu gymmatlyklary, konstitusiýon hak hukuk barada gurrun etmeýän adamlardan ýurtdaşlar siz näme garaşýar? Şonu men ine ýanky Trump gelenini saýlananyny 20-nji ýanwarda inaugurasiýasy boldy. Şonu ol Putin'e 100 gün wagt berdi. Men 100 günüň dowamyny siz uruşyp etmeli, çözüşmeli. Men pikir etdim, Trump häzir Putin'in ýakasyndan ýapyşar,
Şu uruşu besetmek için o da aýtdy men 24 sagatyň içinde çözermidi mundan 1 ýyldan. Sonra saýlanan Nuraytay bir hepde gerek bor. Sonra diýdi bir aýyň içinde. Saýlanandan soňra 100 gün wagt berdi. O 100 güňe meýam 2 aý geçip gitdi. Inne şu aprelyň ahyryna 1-nji maýa çeldi 100 günü geçýär. Şoň aýdan sözdüm. Ine menem şoňa esaslanıp halka ýetdim, taýýar bolum. Şol 1-nji maýdan aňyrda bilen herekete geçmeli. Sebäp Trump hökmani ýagdaýda Putin'in meselesini çözmeli. Adalatyň kimin arkasynda ýa tarapyndadygyny meni bütün dünýä bilýär. Ýöne beýnensaram Trump diline bir zat, hereketine ikinci zat, beynisine üçüncü zat çıkaryan adam boldy. Indi bu ýagdaýda şol 1-nji maýda 1-nji maýdan aňyrykdan taýýar bolun diýen halka beren mesajymyz aktuallygyny ýitirýär. Biraz ýa-da çekilmeli boldy. Sebäp Ukrainaň meselesi çözülmeden Merkez Aziýanyň hiç bir respublikasynyň meselesi çözüljek däl. Sebäp olaň üstüne depesine baýguş ýaly bolup oturan Orsiýew ýa-da Putin. Şoň hökümeti. Bizde garaşdyrlygam ýok, erkinligim ýok, betaraplyk diýilen asla bolmady. Ine şonu bular eşitip ine Halmurat şol maýda ýurdy, özellerini almakçy şundan öňürtiläýip ine şuňky näme bar? Halkymyzyň ine orada bayramy bar, agdy beklemek oturupdyr. Şoň bayramçylyk ediljek, namaz okuljak, men bayramçylyk namaz. Mene bu zatlardan daşda duran adamı. Ine şonu ullanmak üçin çykyş edýärler. O takbarın, bu takbarın diýip. Çykyş edýärler. Sizden soruyor. Näme esaslan şu çykyş edýärler? Näme esaslan halky ajdarhan öňüne çagyrýar? Sizde şu çagyrýan adamlaryny goramagy, ýa şol gorany üpçün etmäge güýç barmy? Ya näme esaslan şu zatlar edip oturýarsyňyz? Men halkyň öňüne soraýar. Ol bilemek bular näme içýär, näme çekýär? Agdyna geleni samrap oturýar, internet bolany bilen bir jogapkärçilik diýilen adam bardyr. Şahsy jogapkärçilik. Ya pikir edýärler, jogap sorulmazmy hadi? Ýok. Hemme zat ýazylyp otdy, gerek ýerine, gerek kitaplara. Gerek sanawda iki işleýär. Diýjek bolýan zatym, indi şular halkyny boýnagmazlyga ýa talap hak hukugyna çagyrýar. Haýdy halky. Dinarlary. Gelin dinarlara dolanlaryň ştaýdy. Türkmenistanyň Türkmenler musulman halk ýa islam dinini kabul eden halk diýip tanylýar. Ondan öňkü biziň ata-baba dinimizden, däp desturumyzdan taňryçylykdan, gök taňrydan gelip çykýar. Şol däp desturlaryň bir bölegi häzir şuny çelli halkymyzyň içinde bar. Yrmýarmam şondan gelip çykýanlar, otdan bökmegem, başga zatlarym, läle katmagyny çelli, ıhymyla çelli, hemmesi şol gök taňryçylykdan gelip çykýar. Ya Zoroastrizmden. Ine SSR ýykylandan soň öňkü kommunistik ideologiýa guturdy. Onu wagt etseňem hiç kim dinlejekkä. Oň ornuna goýarlyk ideologiýa ýok. Şu ideologiýany teklip etjek şahsiýetler ýok Türkmenistanda. Öňkü kommunistlere hana näçe de gaýtdym. Guppaly köşke girdiler. 2 saatdan soň kommunistler demokrat bolup çykdy. Kim inanjak? Ýani şu bolun zat. Ondan bulara kim inanmaly? Bularda taglimat ýok. Halky inandyrýar. Şoň üçin halkyň şol aňyna galan düşünjesi bar. Din düşünjesi şonu ullan aňyrky hökümetem eşek edip ullanýar. Men ýa şunu bärkilerim şonu halky bir zatlar bilen agdyndan alan adyny düşünmeseler ýeňiş gazanajak ýaly. Men bir zada düşünüp bilemem. Şuň kun wagt nasihat edýärler, diniň ýoluny, islamyň ýoluny.
şolun özleri bir ynanyam ka diýen zatlaryna. Men halk barada gurrun edemem. Hep menem ejemde adam ömre tünçe şol 5 wagt namazyny düşmän namazlykdan düşmän gelen ýaşap ömrüne ötüren adamlar. Ýöne bu bir din ýylanda birinciden adamyň öz içki dünýäsi. Her bir adam öz taňrysy bilen özü gürleşýär. Bu adam bilen taňryň arasyny morlamy, ahunmy, işan o zatlar gerekken. Ýöne inni bilen oýnaýan zady, aňa hökümet diýilen, bir hemme bolýan zatlar Allah tarapyn bolýar. Bir padşahymyzam Allah buýrupdyr diýip. O näme padşahsy? Bir aýdýan zadyňyz agzyňyz bir eşitýärmi? Türkmenistan konstitusiýasy şu dünýäwi döwlet, dini döwlet däl. Monarxiya däl. Bir respublika, jemhuriyet konstitusiýany seretseňiz. O konstitusiýany 8 gezek hani zorlap, hani trapga urdular. Diyecek bolýan zadym, şuň kun halk ertibiyun bayram edýäni, şuň erti ýanky bir kadar gijete da binemen alamaty. Bu bir halkyň o çykgynsyz ýagdaýa düşüp birine sığınmaly, bir zada ynanmaly adam paky. Daş töwere ya para, ya depäňde taýak, ya oğurluk, ya jumurluk, ya jenaýat. Nira ýutmaly. Yerde gurama ýok. Döwlet ýok, hökümet ýok, edara ýok. Sen ardyň diňläp netije karar çykarjak, adaletli. Onun üçin şol gök taňra ýüzlenýärler er kişi. Hakywan bar elbetde, bir zatda bilen öz ömrüni, beýnesini saklap alyp galmaly, adam rahatlyk tapmaly. Men şey diýip düşünýär. Ýoksam aýdyn Türkmenistanyň territoriýasyny haçan medrese bolupdyr. Haýsa syrdy? Ýokdur. Özbekistanyň kändir, Iranyň kändir. Bilime Kazakstanyň näme bar? Ýöne Türkmenistanyň ýokdur. Biziň şol dini uýuşumyzdan Türkmeninki ýabgorly şey diýip aýdylýar. Maňlaýyn mesçide urup ýatan Türkmen mene hiç haçan görmänimem, eşitmänimem. Ýöne biz näme? Halk ziyaretçi halk, ýa-ni näme diýen şol ırımçy halk. Şol bar öwlälerde matadan gaýdaly näme diýerler? Bilenden bilmediginden elinden egine degirip çykyp gaýdýan halkymyz bar. Han başgaça hani okan ilmini soňky döwürde dolanyp gelýän, o soňky 30 ýylyň dowamyny okan ilmini, ýa-ni dini ilmini göz aýdyrşýar, okurşýar, berjaý edýän ahun, işan, molla barmy? Aýdynmy? Ýokdur. Bar bolsa, şol okan ilmini bular hyýanatlyk edip sesini çykarman oturmazdylar halkyň düşen ýagdaýyny görüp. Düşýärmi? Ine bu molla müftü diýäni şol eser zamanyny bilen eňeşdirsen hökümetiň ýemesi siyasi bölümü politika delilleri doğrusu. Ine şol Gurban Ulu ýa-da oň dogmasy näme diýse şonu halkyň aňyna kanun edip salýarlar. Ene şuň kun gender, muny 30 ýyl ozal diýilen bolsa, maňlaýyny urardylar. Ay ene şah serpaýy, şah sowgady, padşah eýdidi, padşah beý demän padşahy nirde gördüňiz siz padşahyny ýa padşahlygy? Özleri gul bolup biriň aşagyna ýatmagy isleýän şol ýaly nesil ýetişdirdiler. Bu egni pagolysy ikili bilen egilip iki satanyň arasyna salam berýär diktator. Haýsy döwletde bar, haýsy milletde bar, haýsy dinine ýazylýy zatlar. Ine Araplardan gelipdir, musulman dini, ýa islam dini. Şu Araplaryň ofiseri emiriniň öňüne şeýtip salam berýärmi, gördüňizmi? Binäme hokkosy bir. O buğduna siyip verirler, 64 gezek gidip Mekke Medine'den pohlak gelirler hacı bolup. Ine şu her gezek gidenine bular bir baskançak, 5 baskançak halktan yukarı galýarmyş. Ine şey dip sada halk kullanýarlar. Ay hacı bolup gelipdir. Hacı näme
hazine diye men ayarları näme değil. O bir topur. Sırtı törsüklü o dün köşelerde yığıp beren bugünkü hazine. Dünýäden dörli dip bir dör piyasa vardy. Ene şol şu mahal Türkmenistanyň maňlaýynda. Indi şonu wagt edýärler. O ýekşenme güni şol namaza millet üýşýärmiş. Bak, yurttaşlar, millet üýşdi, şol namaza üýşýär. Şol bir ayla o iman isman arada tutup eden dilegleriniň bir kabul bolmagy üçin şo tak üýşýär. Ol sen Ýewropada oturup agzyny eleni oturup halky azdarhan öňüne gitmek üçin işonalar. Şoňmy? Eger şol hakykatdan dinarlar, dibaýdaýyn, şular şu mescide baranna hökümetde nägileligini bildirmä barýan bolsa, aydın maňa 35 ýylda näme üçin şol mescitlerden ses seda çykmady? Diňe şol hökümetiň oturdan molla müftüleriniň mıdırından başga? Aydın, barly boldumy? Haýsy molla çykyp halkyň arkasynda durdy ya işany beýlekdi. Her dowla duran olaň sanlary. Şoň üçin halk pul dökýär. Ýöne şo sanlykdan çykýan pullaryny ýerdi. Yetim meselemi, garyp gazaramy? Ha? Näme üçin halk ýazyp oturup kömek edin, ana çağam eýle, Hasan beýledi. Gördüňizmi? Şolaň gapysyny tırkyllydan molla müftini. Görmersiňiz. O, Maktumulat tamyzy ýazyp geçipdir. Şol döwrüň molla işarlarynyň kimdigini. Näme? Şondan mer biler toba gelip ütgaýyn rödýan kellesini sellatan bilen bulan hemmesi men niýasyna diýerdim. Şondan bäri şol Mekke'ye gidip gelelber. Bulan hemmesi peýgamber doğanny birenen şeytanlar. Näil söýdýän bolsaň söýdüber, şol men aýdýan size. Şoň üçin şo şeytanlaryň baýaryny men şo dinle duramam. Men öňkü kadym ata-baba dinim bar, gökden men şoňa uýýar. Sebäp o taýda adam alymlygylan hada kanun ýa düzgün ýok. Ya dilinde bir zat diýdi, hereketinde başga zat diýdi. Öz halkyny ezmelilen kanun ýok o taýda. Ya görkezme ýok. Şoňkular şonu diýip otyr. Eger Allah'ın ýolunu dogry tutýan, dogry düzgün tutýan bolsa, o näme üçin aýdylan zatlar berjaýdan akly bolmalysy ýa. Molla müftüsinden başlayan men ol çıkargasını yitirip, ýolunu yitirip çıkarga tapman oturan benneden men näme soraýyn. Ol şondan ilymsiz, bilimsiz, iýişsiz, gazançsyz galdyryldy. Ondan ol kime ýüzlenmeli asmana seretmen aýdym. Eni şonu adamlar şo tak öýşe, şondan çykyp eýlek gitsin. Siz bir ideologiýadan baş çykyrýan adam bolsaňyz, düşünürdiňiz, bir dinarlar sen ol diýjek bolýan, şol siýasat bolanda da siýasatyňdan ol aňyrda oturan adamlar ya aňyrda durmaly adamlar. Näme üçin? Ýene bir gezekmek tabaýdy. Sebäp Türkmenistan dünýäwi döwlet. Konstitusiýany okam. Dini döwletler, musulmanlar bolanda. Dünýäwi döwlet. Şeýle. Onun üçin o musulmanlary çağırıp, ene bardyňyz näme etjekdiňizi çykardyňyz halky, bardyr köşüň öňüne. Näme eder şolar aýdyn? Birincine barmaz, baraýyn näme eder? Ene 10-15 ýa 20-30 sany adam belki olur hökümet taýýarlap goýanlar. Olar urup benjip ekrany çykarırlar, ene bular paçamyň garşysyna gitdi, o dinimiziň garşysyna gitdi. Bular näme şeytanyň adan näme diýip. Ene özleri şeytan olur. Azranyň özüniňki aýdylýar, şeytanyň azranyň özüniňki diýip. Ene şoň üçin bir ssenari bolmagy mümkin. Ýoksa kimdir ol gidip sen bol bir ýanky ýekşenme güni hakimligiň öňüne baryň diýip. Hakimlikde ýekşenme güni garawullanmasa kim bar o taýda storuş wadyr bolup bilse. Ne ardyň storuş aýtmaly bize. Näme diýmel baranda? Baranda senin haýsy berýär halkyň öňünde durup men şu taýda gelin men ýygyma düşüm diýip haýsy berýär guruladyň şu sagada çeldi. Ýok. Sebäp halkyň eli bilen köp çykarýanyz. Elmedamyň şeýdik geldiňiz.
Soňky 35 ýylda. Şoň üçin men aýdyp otyn şu bolan zatlaryň hemmejigini göremseň, bilemseň, edilen haramzadalyklary we haramzadalary tanamsaň aýdýan. Diňe halkyň ýene-de bir umydyny öldürmek, bak 3 ýyllyk, 5 ýyllyk birinji ssenari şol. Ikinji geçmek hem aýdyp geçen, eger dinler bar bolsa, hakykatdanam şular müfti ýerine mollasymy, ahunymy, mescidi garawullap oturan sellellerimi bar bolsa, halkyň aladasyny edýän bolsa, onu şolar çağırmaly, dinlerleri herekede. O buduny sip bererlerden başlamaly. Men şeýle düşünýär. Şeýle kabul edýär. Eger şolar ahunlar wagt nasihat edip, Mekke'ye gidip şeytan daşlamak gerekkel. Hani kubbolu köştü şeytanlar. Barın şoları daşlan deyip wagt nasihat etse, onu dinarlar giderdi. Belki. Yani bize şu yolu görkezecek ahunum yok, molla da yok, müftem yok. Bilen hemmeci 5 say pul kazanmak için biznes işini yöredi otuyla. Mehemen gözekçiliğini. Din yöredilýän devlette dini ymykly, ynanylýan ýa-da dini hem dersler berilip nesilme nesil geçilen devlette bu zatlar mümkin. Uzağa gitmeli. Ana ýema Eýran misal getirin. Dilime geldi şuma. Ene Eýran İslam Respublikasy. Ol emedi. Eýran nähili baýdyn. Dünýäwi döwlet dolu. Paçasy var ýöne. Ýöne dünýäwi döwlet. Ýewropa düzgünem bar, jenarlygyň hakyky var, çağırlygyň okuwum bar. Nire gitse dünýäwi 60-njy ýyllar ýa-da owansanyň şuny ýalydy. Ýa-da bilen etdi. Bilen işim gaýtaran näme? Şol paçasy var Eýran, Reza Şah Pehlewi. 79-njy ýylda bir gidip ýatyr meýdanyny milyard dollar döküp şagal meslegine diýe. Daşary döwletler ýygnap näme bir toýmy, tomoşamy, konsert, näme o az halkyň gözüniň öňünde. Olam edilen. Ine şolam şo Rza Şah Pehlewi we o maşgalasynyň başyna ýetdi. Mana kim bolany? Şo urdum şahlygy. Ine dinarlar ullandy. Dinarlaryň iň ulusy Ayatollasy Hameyni şol döwür Fransada, Parisde ýaşaýardy. Murat Gurban, sen owandy. Ene şol halka ýüzlerini aňyrdan biz ýa-ni şeytanlara ýol bermeler, halk ayağa alındy. Ene şonu dinarlar mescitlerden turup gidip Pehlewiň ýogyna ýandylar. Hani bizde Hameneý barmy şu gün? Aydın. Dinarlar uýarýar ýa inan köçe çykarýar. Ýoga, onda diýmek bärde provokasiýa bar. Provokasiýa näme bolup biler ýurtdaşlar? Men görýän zadym öz pikirime maýdaýyn şutaýsam jemlemek üçin. Birinciden edilýän oýun, ýa syýasy oýun, ýa provokasiýa şu halkyň gözüniň owadyny almak üçin. Ýende 5 ýyl, 10 ýyl halk köçe çykmady ýaly. Hani bardylar hani mescitden tutulup urulup alyp gidilýär, atylýar, öldürilýär. Yani sonurlanmak üçin edilýän bu birinji bir ssenari. Ikinji ssenari näme bolup biler? Berdimuhammed Ataly oğlunun kimdigini bütün dünýä tanýar. Bularyň ýurdu dolandyrmagy hiç ýyl ukybynyň ýokdugyny hemme kişi bilýär. Şol sany şular getirip taxta mindirip daşyny gorap, gallap oturan ortaýyň hökümeden bilýär. Diýmek indi bulary Ataly ogly haýsam bolsa bir ýol bilen hakimetden aýyrmaly. Ondan şu taýda neçe iş koýsyn, ne kebap diýilen syýasy oýun oýnalýan bolmagy tähtimal. Bu men pikirim elbetde. Meselem, mescitde tartup, onu taýaklanıp, otak çykýar, bularam gaçyp giden ýaly bolýar. Muň ornuny da eýem Kreml adamlar bellek goýdy kimlen gelmeligini. Ine şolar gelip, ýurdu eýem Ataly ogulsy dolandyrmaly. Ýöne şol öňkü Orsiýanyň gulçylygy
Aýtda Zhirinovskiy öz döwründe. Inni täzeden SSR dikeldilerine respublika ýok. Siz her biriňiz öňkü respublikary bir welaýaty bolarsyň, ýa bir oblast, ýa gubernatsi diýip aýtdy. Şu planım realny işläp otdy. Turan ýa türk milletlerini, döwletlerini bereleşmegine ýa ara gatnaşygyň açylmagyna kes-kellem garşy bolanam şu Vladimir Zhirinovskiy. Seredin okan görüň oň aýdyn zatda internetde görjek bolsaň. Ine şu zatlaryň öňüne alınıp şu hareket edilen bolmagy mümkin. Bular kadreýem taýýarlandyrylar gerek bolsa. Sebäp ol Orsiýanyň öňüne ýazylyp ýatarlar azdalar. Şoňmy? Ine şolan bolup biler. Ol ikinji variant. Üçüncü variant şol halk hiç açan ayağa kalmasın, orta Türkmenistan'ı çıkarıp kovmasın, dine Türkmenistan'dan orta diýden hani Kazak dogurlamadan gün-günden bular retorikasyny güýçlendirip otileye karşılygyny. Barmasın, kalmasın, görünmesin, şularım bizim kurucu meclisen gelmesin, ünlü halasız kamte edip, şon için gorzolayan oyun bolup biler, siyasi oyun. Sebäp maksatlarymyz açyk aýdyn aýdyp oturýarsyň 5 ýyl ber. Kimden nämen geldi? Etjek işimiz demeydi. Hawa biz öz elimiz, öz ýakamyz bolup ýaşasak, ýöne şol bir wagtyň özünde biz türk döwletleriň, türk milletleriň siyasi birleşmesem gerek, ykdysady birleşmesem gerek, umumy bir goro konsepsiýasam gerek. Gerek ýerine beýrek. Hani NATO bilen Ýewrosoýuz edip otur. Hatta umum bir pul birligini de öğretmeli. Onun ona baranda çalıştı bankirleri yani pul çalışanları bayatmazlığı için. Bir valuta hem devletde işlepti. Yani öz aylık kulluğunu her bir devlet öz millet için öz yağdayına göre bellesin. Yani şu zatları bir etmekçi. Yani şu önüne şu mağarların bevet balyalı. Ýene bir gezek güzlenip aýdýan. Şu halky şuun kun ol mescitten takbarın diýip çağırşydy. Şahsy jogapkärçiligiňiz bardyr her biriňiz. Her bir aýdyn sözüňiz üçin. Ol häzir biz barar erti bilen goruju meclisem gelmez, saparyklymam gelmez, halmyradym gelmez, beýleksem gelmez diýen mardan gatyýalyň şeýle. Biz barýar. Hani aýtdygym keminämi tutulan uğrat ýydymyzdan samalýar. Biz bütün goruju meclisimiz bolup barýar. Biz kimden gorkýar? Ha? Kimden? Biz bukdoklap ýaşan adamlar ömrümizde. Galyny ömrümizde şeýdip ýaşatmasynlar. Ol hakimet diýilen zat öň baranyň kadar tomaşany soňra görersiňiz. Düşänmi? Ýöne bar edebiljek işiniz yurdun içinde en soňky şol ssenari yurdun içinde hawas töretmekçi bolýan. Ya da grajdan urşuny. Eger siz şoňa haýyr bolsaňyz, şoňa razy bolsaňyz, halky oda itekleýän bolsaňyz, o şeýdip halky o ataloglaryp özüňizden hökümre warlyk etjek bolsaňyz, onda grajdan urşuna garaşylar. Siz elinizi halkın kanunu bulamağa tayyar bolsaňyz, bizim elimizde sizin kanunuňyzy bulamağa tayyar. Men onu ýöne yaraydymy? Haýbatam däl, hiç de adam däl. Gatar kynaydy. Men bilýän diýen sözüm näme agrymynyň bardygyny. Ertek bir näme boljagyny size aýdyp berer. Baramyzdan soň. Siz pikir etmeň, häzir şu biz Aşgabatda bardyk, bular Ýewropada galardy. Şu Aşgabatda barın entek sizi garşy aljak adamlaryň tapylar. Başga çara. Ýöne siz gelmersiňiz. Gelersiniz, diňe bir ýagdaýda orsuň arkasyny hoppa bol. Ona maýdan şu mümkin halky. Siz öz erkiňizde käkeleýän adamlar däl hiç biriňiz. Diňe pul üçin, gazanç üçin şu 35 ýyllap halkymyzy, oň ykbalyny, oň gelejegini, oň çağıran aktyklaryny satyp geldiňiz 5 şaýa. Manada da 5 köpüge. Innen bugun kun agzyňyzda aşga tıklaýanyz. O dinar wennelerde näme günah bar? Olar näme etse öz işi. Olaň öz Allahsy öz Hudaý, öz dilegi. Olar otak bir ýaşy arzuwlar bilen barýar. O sen
Ýewropada ýygyp beren o döwletden bu döwlete gaçyp atalga berilmän algaçyp beren adamdan ol sözüne aşyk bolup barýan adamlar ýa barça adamlar der. Bir şu dinaram bolan olaňam o dininem olaň özünem filamak zerurdur. Ene sizin şol agzyňyzda Allah janny Hudaý janny şu halky tekleýärler. Hani Allah can Hudaýjan niýen bolsaň, näme üçin şu mukaddes Ramazan aýy orada da halk şular ýalda çagyrýan, ýa wagt nesihat edýän. Agzyňyzda da ejeň bilen bajyň sizin sözüňiz. Duruberin. Şu zatlara da jogap bermersiňiz. Diliňizi gömeýinden atagy bilen çekip çykararlar. Wagt gelir, garaşyň biraz. Ýöne men ol internetten mesela Brasil'den uzakta oturayım diýeniz bilen bilmedim de näçe gün beýtirip döwran sürersiňiz. Şoň üçin ştaýda halkymyza ýene bir aýtmaly zat bar. Şu ediljek bolýan syýasy oýuny meclis agzalary bolup dün adatdan daşar bir oturşyk etdik. Her bir meclis agzasy öz pikirini aýtmak üçin näme netije gelýär. Ene şu situasiýada dymy oturmalym ýa şolary degişli netijesini aýdyp bermelim gelen netijemi. Ondan şu taýda her bir adam, her bir meclis agzasy öz pikirini aýtdy. Soň ilkinji nowatda aýtdylar, şu mesele boýunça şuň men halkyň öňüne çykyp düşünüş bermeli. Şunu meclis karar kabul etti, el galdyryp Hani köpçülük şonu isledi, şon üçin menne şu sözüň öňünde ýurtdaşlar. Erti ýene de bizim meclisimiz var, bilýäňiz özüň her ikinji başynjy resmi meclisiň ýygynyşy. Erti meclis agzalary näme diýer, bular näme karara gelir. Men etjek gaýşym ştaýdy meclis agzalarynyň ertiki geçirjek bolýan meclisiňizi gönü efirde berin. Her biriňizden öz pikiriňizi aýdyn. Goý aňyr halkym eşitsin, halky bulaşdyrjak bolýarlarym eşitsin. Men bunu näme üçin aýdym? Ýurtdaşlar. Görün, ene şu 5 ýylda ýetişen adamlaryň derejesiniň, bilim, düşünje derejesiniň nämedigini, ýa nirdedigini, nämeden ibaratdygyny. Şol adamlar barsa ýurdu düzedip biljekmi ýa ýokmy? Şular näme üçin 5 ýyllap size arman ýadaman geýje günni düşünürip otylar. Sebäp biz halkyň ilk başdan düşünjesini ötgetmeli. Müňlerçe kerem aýtdym. Halkyň aňy üýtgemän herekete girmek bolanak. Giraýanda da pida bolar ol adamlar. Ajala gidende de düşünüp gitmeli. Men näme üçin öz janymy pida edýän, gurban edýän. Ol ataly oğul üçinmi ýa-da öz şagynymyň akdyklamyň ýakty gelecek üçin men janymy ortaga goýýar. Şonu şu gün halky oda tekleýärler bir aýtdymy? Ya şolaň oglugydy bir hereket etdimi? Halk üçin aýdyň maňa. Belki men bilýänler çykaryň orta. Ine şeýle ýurtdaşlar, men gaty kän görledim bu 2 sagada bolaýdy diýen. Ýöne şu gerekdi şu gurruny etmek. Şoň üçin her biriňize ýüzlenip aýdýan, oturun, dinlen, deňeşdirip görüň, oýlanyp görüň, näme garaşýar? Çykmalymy? Çykmaly bolsa haçan çykmaly? Ökmen meselen çözmeli, o barada gurrunam ýok. Olar tahtdan düşürmeli. Ýöne şu halkyň din ynanjyny ulan düşürmelimi? Ya halkyň gelejegine bolan ynanjyny ödemek üçin halk köçe çykmalymy? An aýdyn. Ene ştaýdym men oturay, galan gurrunam erti meclis agzalarymyz, ýurtdaşlarymyz öz çykyşyny aýdar. Sizem ýurtdaşlar öz pikiriňizi arkaýyn ýazyn ştaýdy. Ýöne paýyş tözsüz emmäňizden etjek gaýşym öz medeniýetini saklan. Sebäp bir türkmeniň saýtlaryny, çykyşlaryny diňe türkmen dinläne dünýädäki hemme döwletler öz ýörüýte guruluklary monitor edip otylar, barlap otylar. Şu millet hökmünde türkmenler näme bardy gurrun edýär? Näme netije diýerler? Ya nädip bir-birine bilen garaýşy bar. Adam şekilli bir-birine guruluşyp bilýärler. Ya itde pişikmi bular?
Ana şonu aýdaýyn, bolýa ýurtdaşlar, sag oturun, emmäňiziň öýünde sag.